Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowmagdaýlaryňyz janyňyz sagmy okap işläp ýörsiňiz saman. Hemme daşa ýurtdak okuyan taliplerimiz hemmeňize salam, işläp ýörenler. Size de ullukan salam Türkmenistandan. Buňky abzordaky maşyn, hiç ýyl abzor etmedik maşynym. Lexus RX 330. Menden gatykän soraýaňyz. Bazarda, her bazara baramda soralýar. Lexus RX 330 görüp beräý diýip. Şu wagt bizde iň gowy görülýän RX-laryň biri ýaň bir ustalaryň birinden sordum. Bahat gymmatda, näme üçin beýle sprosy bar diýip. Iň bir sprosly RX-da şol. Her kim jaňet soraýar şunu. Günde bir adam palibom jaňet soraýar RX 330 bam diýip. Näme üçin kän sprosy bar diýsem, şulaň kuzowsy döwen ok diýdi. Köne RX-laryň içinde şu ýeke taktifem bolýar diýe kuzowsy döwen ok. 300'lüklere kän döwýär. Şo aslan döwýän ýerler bolýar bilýänsiňiz. Zavodskoy, svarkalan ýerler bolýar. Şo taýdan döwülýär we ýytky bagažyň ýandardan. Başga da döwýän ýerler bar da, ustalar has gowulýandyr onu. Bu maşynda hiç ýyl döwýän ýer bolanok diýdi. Çynmy, ýalanmy? Ýazyn kommentariýada näl pikirdesiz. Bu maşynymyz biziň Lexus RX-iň ofitsialny ikinji pokoleniýasy bolup gitdi. Buny biz başda 3 üçlük motor değildi. Şoň üçin ady Lexus RX 330'dur. Soň bu maşynlar restyling boldy elbetde. Ondan soň 3,5 motor oturdurly. Bunymyz biziň 3 üçlügidir. Şulaň edil şu pokoleniýada, ikinji pokoleniýada 3,5 man bardyr. Şundaky motor korobka Lexus ES 330'dakydyr. Şol bir Vivitar 3 üçlük motor, Dut Camry'da da gelýändir. 3 üçlük. 3 MZ dik diýär diýen ýalňyşmasam. Şu renkimiz şu pokoleniýa RX-de iň owadan hasaplanýar. Siz nähil pikirde, haýsy renk has owadan görýäňiz? Biz muňa valuta diýäsinde biziň ýurdumyzda valuta renk diýilýär. Dut Camry'ň biraz göwgrägi bardyr şuň. Ana oňa da valuta diýäs. Bu açyk valuta eýleki Dut Camry'ň valutasy diýsen biraz göwgüksen ýapygyrak bolýandyr. Ýöne Dut Camry'da da käbirine gatar şuň ýalyk renkde gelýän bar eken. Maşynymyz ährapdalan owadan, oglanlar seredin. Çykana näçe wagt boldy ha? Ýöne serona widin ýitiren ok. Sizden şu 4 kaptalarny görýäňiz da. Gowunuňa därem şu RX. 2 wada samma, garatskoy varianty 4 wada sammadyr. Paşty hemme RX-de prinsip şoň ýalyk 2 wada we 4 wada gelýär. Munymyz biziň asly 4 wada ýöne 2 wada öwrülen. 4 wadadan 2 wada öwrülmek üçin rasxot ýok. Most aýyrdyňyz, reduktor aýyrdyňyz, şo ustany hem öwrseňiz şol. Prinsipi gaty bir ütköşük zat ýok. Soňam isleýän wagtyňyz ýene ýygyna dak bilýäňiz. Köpsü näme edýär şu wagt 4 wada sürýänler. Çäge, guma çöle gitjek wagtlary. 4 wada edýärler. Galan wagtam aýyrýarlar da 2 wada edip sürýärler. Benzin şonu az ýakýardy, hemem has gowy ýörýärdi. Ýöne realny 2 wada şu köne RX-larda 4 wadadan has gowy ýörýär. Razgon çaltdyr. Bu maşyn biziň razgonu nolan ýüzeçeni men bir haýran galyran da şol. Başta 8 sekunda da yeter. Bizim yurdumuzda aslında iki variantı var. Halici ve Amerikanka. Haliciler Dubayski variantlar. Dubay'dan paket gelenler. Amerikankalar Amerika'dan çala deyip gelyenler. Ağır deyip gelyenler ama yönü aslında köpüsü çala deyip gelen RX-lar. Bu maşinimizin deyimine şu kreler ayrılıp takılan yönü öz kreler. Olanlar qaranka qallık biraz giycirak geldik işler bilen şu sebepten daşını gördüňiz da bir daşyna ütköşük bir aýdarýal zat ýok. Bu salon görkezýän mesele. Ana salona ulanlar. Serden. Maksimal komplектasiýasydyr, kstati. Pamять сиденья çenne ba berde sidenýanam gazdarýan ulanlar. Ýene bir zat şulaň halijysynda sidenýa gazdarýan däller Ýaponka da ýene. Şonda sidenýa gazdarýan ýok. Bu maşynymyzyň probegi 273 000. Satlyk bu maşyna men häzir size bahasyny aýdar, siz uje TikTokda, Instagramda görürsiniz. Torpedasy gowy, bulan kaçsas bolmayan gowy 300'lükden ýöne serona bu da zaýlanýar. O da biziň ýurdumyzda hemem uje ýyl jaşy bar da olanlar bilýäňiz da. Maşynymyz biziň 3 motor we 500 kor korobka. Berde şuňa açyk patlakotnik, kozalarynyň kaçsasyna serdiň olanlar. Näçe ýyl boldy maşyna ýöne zavodskoy öz radnoy kozalarydyr. Yırtılınca yerler bar. Maşyn elbette klimat kontrol, öz magnitofonjy var. Şuň ýaly disko koýa, berde klimatyň zatlary
Başka bir ütköşü gaýdar ýa zat ýok. Maşynyň içi giň, komfort, nowlanlar yumşak, ýöreýişi gowy. Men ýa hayran galym seretjen 7,7 sekund basyp sürüp görýän o. Ýaman gowy çalyp badalya. 3'lük motordan gatul tapaw dedi. Ýöne raýdan oklarla 3 dut kemi sürýänler bar ha. 3'lükler näme o maşyn bol ýörer o gadyp prikol tutýanlar. Siz salonda gelýänler dut kemiň 3. Lu ýapalyň. Çywynan dolýar hazır. Ýygyň gorkadyň. Ana ýygynyň ýagdaýy görýäňizmi? Kojalar öz zawat koy. Ve şun mebeli biraz uca bagatdır ve bagat salonu var. Mana hazır biz 300'lük bilen deňeşdiremizde RX-iň başga birinji bakaliýasyndan. Muň salonu has bagat seredýän bir has kän funksiýonlar, has bagat ve şu mebeli şun patlakotnygyny şu ýerde ýasyk diýär biz muňa. Şul 2010, 11'de, 12'de, 13'de, 14'de, 15'de, 16'da şun ýalyk ogudan, hemmesinde de şun ýalyk ogudan ideal o şu ýeriniň mebeli bar. Maşyn aldyňa bolly. Hiç ellemek gerek. Hemme zat baýja. Berde şuňa çykpa stakannik oglanlar. Berdece ojuk-bujuk salmana yer. Elbette bagajymyzda da yer galýandyr. Ýa akkumulyatorlar bar. Amerikadan gelen maşynlarymyz bar. Şolaryň akkumulyatorlaryny aýyrdyk. Direltmäne berýär. Şo taýda bir ýarty direlýär, ýarsam direlenok, onuň täze gelen maşynamyzda täze akkumulyator takmaly bolýar. Kapyny açaň, Lexus ýazy çykany. Bagaj knopkada açylýar olanlar, knopkada da ýapylýandyr. Gowzady Lexus şu. Maňa TikTokda, Instagramda agda olanlar bilýänler. Ýa bir gow life hack aýtdym. Egerde maşynyňyzyň motory ýagy diýip başlanan bolsa, onunla diyelim siz RX 300'lük sürýäňiz, 10-40 goýup berseňiz, maşynyňyzda ýaga dege. Ýagyny biraz goýulaşdyryp, ýag iýmesini beset bilersiňiz. Mysal üçin 10-40 goýan bolsaňyz, Green Hill 15-40 geçip bilýäňiz. Ýag iýmesini beseltde 1 ýyl 2 ýyl ýene arkaň sürüp bilýäňiz. Egerde remont edesiňiz gelmese motory, häzir çala diýip başlasa, hökmen remont etmek gerekki. Ýag goýulaşdyrýaňyz, bolly. Ýene 1 ýyl 2 ýyl galanam uza sürüşiňize bagly. Ussaňyzdan sorak göreň. Amatly we gowy ýagdyr oglanlar. Hökmen ýag içende däl. Ýag içmeýän wagtam arkaň goýup beriň. Öz maşynama ulanýan ýagym Green Hill. Amatly bolanyň sebäbi ýurdumyzda önýändir. İçiniň pirsatkalar Amerikan Infinium kompaniýasynyň pirsatkalar. Infinium kompaniýasy barda gazaklanyp bilersiň. 5 vilayatda satylýan oglanlar. Şu ýerde men nomerler goýjak. 5 vilayatynyň jillerlerini jaň edip adresini alyp. Näsip bolsa agzalamyzda ýene paylar basym 10-40 bilen 5-30 çykýar. Öňkü kalotkalary seset başlapdyr, ýa gördüm. Men abmen edip aldym da buny. TDRX bilen satly goýdum diýip aýtdym. Muňa da häzir Optimus kalotkalar dakarsa ulanlar. Sessiz, yumşak, baraban baýlanok, hemem iň esas zatlarynyň bir diskan garaltmaýan kalotka. Arkaň barlak görüň. 5 vilayatda satylýandyr. Şu ýerde men 5 vilayatyň nomerini goýjak. Jaňlaşyň, nerede ýerleşýänlerini bilip, arkaň alyp barlap görüň. Bilýäňiz, intäge çenli biderek zat rekomendat etmedim. Inni esasy ýeri ýüregi. Berde bizde 3-3'lük motor ötür, 5 skor korobka bilen. Ýa aýtdym bilen restylingyna uje ikinji bakaliýasynyň 3,5 motoram gelendir. Ol uje RX 350 dikitýär. Iň soňkuja RX 3.3 motor goýulan. Berde 230 at güýji bar. Nolan ýüze çennem 7,7 sekundda çykýar. Häzir muny barlak göreriz. 3-3'lük motora gatty nadёжный diýerler-de, hemem gowdady 3-3'üň bahasy ardandyr 3'lükden. Barlak göreň. Indi olanlar maşyn sürüp göreliň. Maşyn ýöreşi elbetde olanlar ýylyna görä yumşaklygy hem gowy. Nähil pikir edýän RX barda, näme piçitlenýär? Elbetde häzir Lexus'a paşly Luboyam komfortly Lexus'un içine erwedi ýoklay. RX-laryň içinde de näçe ýyl täzesini alyp bilseňiz, şonça da gowy ýyl täzesini alsaňyz da. Bahada bar da, bahada rol oýnaýar da. Şu wagt bazarda bu maşynyň bahasy 11, 12, 13, 14 min dollar. Özüňiz görýäňiz da, bazarda gaty. Men şuň ýalyň ikinji bakaliýanyň restylingyny 2008-ni 9,5 min dollara satyp goýberdim da. 9,5 min dollara. Toýs alyp berdik de agzalamyzyň birini daha şowda uradypdyk ýadyňyza düşýär. Ondan soň bilemek gowy gammatlady maşynlar biraz bar.
Bunu alıp çöle sürýärler, goma, onu urdurýarlar da, şoň üçin çyýundan dolap bäri. Ýöreşin daşyndan hem gorkada, aýny garanky bolsa da. Ýöreşi şu wagt meni hayran galyrdy. Dızapçyk ýörýän, men 1000 ýaly RX dızaýan roýdamokdum. 3-3lük şu wagt şu 2B'da diýip hata berýär. 2B'da bolan üçin şoň ýaly dızaýan. 4B'da 1000 ýaly dızap bilen ok. Inni içinden hem gorkadan ýöreşigine olanlar 7.7 diýdimi? Arkaýnam çykýar, o başda samnyn etýärdim men. Bolmasa täze haýlandyrlar 3,5 motor 8-9 sekundda çykýar. 1 2 3 4 5 6 7 Arkayn çykýar. 20 ýyl bolan maşina olanlar. 20 ýyl bolan RX. Paşda şu wagtky sedanlar bilen deň nolan ýüze çyksa. Üçlük dut Camry'na nolan ýüze çen oturtmaly be. 3-3. Zıgıp çıkıyor ya, motor gatywy. İkinci skorda ýüze arkaynan bar ya da. Bassaňyz ýöne, basmasaňyz 2de barmýar ol, 3de bar ya. Goýur ya, motor korobkasy gowken bileriksin. Bide malamyzda barly hawally oglanlar. Ýol tutujuluk bu RX-de gatyr aňar başy däl, ýöne erwedem däl. Ýöreşi haýran alyrdy. Komfortly bolýar, gowy. Oňa pretenziyam ýok. Şuma izolasiýa gowy. Gatyr daşaryň sesi içine eşdirip baranok. Özüň komfortny duýýanda, sürüňde rolla naşat men spakoýna giňiş şotýar. Şu näpaşdy 2 saatda näsip ber, ýadamok. Ýöne agyr maşyn. Mesela üçin dut Camry'da şäher üçin bundan dut Camry has gowy. Opşum sedan şäher üçin has gowy crossoverdan. Ýeňil de o. Bu oňalak däl. Ulubatda sallan atjan by. Onu biz barlamasak bilenmok. Käbir crossoverlan kesel şol. Tormut tutujulugy hem o berbetdel. Operator aýradan çykýardy. ABS işleýän eken. ABS-na barlamadyma şu wagt barlak görýän şu. Bizimkiler hem ýöne-ýere gowurýan eldirler bu maşyny. Bilýäňiz de binamyz dögülmeýän maşyn olsa gowurýarlar bizimkiler. Ne olanlar? Maşynyň garankyda da witsasy içiniň ýytkysam ýanmaly o ýakmadyk da gök çaçara salony ogadan öň çyraçylyk döwründe ýadyňyzda şuň ýaly jugla goýarlardy çyraçygyny ýakyp aýlanan bolýarlar. Ýöne sırp bar ýakaňa çyrasyny ýaksaň niudobny. Çyrasyny ýakyp sürýänler bam intagam. Maşyn barda näme aýtmadyk bolsam oglanlar indik videolarda aýdar sebäbi bu jemlemesek garanky kän zat görünmeýär, garanky bolsa da kän prosmotr almak, kän bir halaňyz ok, siz onu bilýän. Ýöne RX şu wagt elime düşdi, nesip bolsa 1 gün 2 günde satylar bu. Sebäbi bahany normal baha goýduk. $11.000 bahasy kime gyzykly bolsa maşynyň. Ýöreşinde da özüňiz gördüňiz, hadawoy motor korobkasy gowy. Meňeşin daşynda etmelje zatlary bar. Onam näme bir azrak skitke dip berer soglanlar. Kime gyzykly bolsa aşakda nomerler duranlar, arkaň hawrlaşyp bilýäňiz. Ina şuň ýaly abzorly göwnüň ýaradymy RX 330 nähili halýagyny şu maşyny. Bahany degýän şu maşyn. Şu adam $10.000, $10.000 alam däl. 20 ýyl bolan maşyn üçin ýöne häzir $10.000 bu tamal görler da 10-20 diýip. Bu maşynyň hem öz ýeri bar bolanlar. Crossover beýik aşağı görýän, gumlukly, dağlykly ýerlerde ýaşaýanlar gowgorýan alýarlar. Çölüň içine sürýärler. Häzir biziň alan Kia'myz, napример, Lexus'umyz, Tarada Camry'myz, 21 Camry'myz, guma çöle girip bilen ok, da bular girýär. Şoň üçin hem adamlar allap sürýärler. İşine yaradýarlar. Hemen bunu gowlady, zapçasy arzan. Täze modellere garaňda. Näme üçin şu maşyn populyar diýip sorajaklar üçin. Täze RX-lardan, 350 RX-lardan bulan zapçasy arzan. Soňky RX-laryň zapçasy gymmat gelýär. Aýtdym men size geçen $400 allyk diýip, Bramber satdyry. Bärde $400 bilen polny hadawa geçip bolýar. Belki ene galar motor omurtmanyda. Bulan edil şuň ýaly aňyr baş komplektasiýasynda bizde bam ýok bilemok.
pneumo podveska elenir, ýagny amortisator bar, düşüp oturýar bilýäňizmi? Station öre galdyryp düşürip bolýar. Ana oň ýaragan badyr bizde bam ýok, bilemok, bizde prostoy. Bizde wapşe şo pneumo podveskany halanoklar daýlansa oňaryp bolanok diýerler, ýa gymmat diýerler, şoň üçin prostoy gowurýarlar. Motor, korobka, bu kapodyň içindäki zapçaýslaryň hemmesi 3 üçlük lut kämering kam bolýar, 3 üçlük ýesin kam bolýar. Şoň üçin zapçaýslar kän, angarlar kän bulaňa bilýäňiz. Daha şu uzak açılan angarımızda da mıň zapçaýslar bardyr, kime gyzykly bolsa şu ýerde oňam nomerini goýjak. Kim nähil maşinalar gelip bolýar, şuňalçyk RX 330 alasyňyz gelýär. Her biriňize öz isleýän maşynalar almak näsip etsin. Iňňe sağ satam, janyňyz sağ bolsun. Dawaýça.